Salam qadırdan iyilleşler, mehriban doğanlar. Doğruluk yolu gepleşimede hoş geldiniz. Sizin bilen yine de mukaddes yazgılardan hakikatları öğrenmek mümkinçiliğine eğerligimiz için Hudaya şükürler aýdýaryn. Çünkü yaradan Hudaýymyz bizim her birimize öz merhemetini, dinçliğini, umidini ve ähli göklerde olan bereketlerini bermek isleýär. Onun yazgılarındaki hakikatları bilmek arkalı, onun acayip bereketlerine eýe bolup bilersiniz diýip umid edýärin. Geçen gepleşimizde biz sizin bilen Yahyanyň hoş habarynyň 8-nji babyndan hakikat bolan İsa Mesih barada öwrenipdik. Bizim durmuşumuz hakikat bilen täminlenip durmalylar. Bize bolsa Hudaý hakikatlaryny yazgılaryna aýan edýär. Mysal üçin arasalanyp tämizlenmedik bağ-bahçalyk çöl jengellige öwrüler. Muňa meňzeşlikde Hudaýyň hakikat yazgylary arkaly tämizlenmedik durmuş hem ruhu çöllüge öwrülüp jengelliň içinde galar. Hudaýyň sözü bize özümizdäki haşal otlar ýaly bizim imanymyzyň ösmegine päsgel berýän zatlary görmäge we arasalanmaga ýardam eder. Hakikat ilki bilen bize ähli erwetligiň günä köküni bizden aýyrýar. Bu sebäpden Hudaýyň yazgylaryny öwrenmek bizim üçin her bir zatdan wajyp bolan zatdyr. Şonuň üçin bizim gepleşiklerimize iýdigiderli seredip, olar arkaly hakikatlary öwrenmek, özüňiz hem mukaddes yazgylary okap öwrenmeňizi dowam edin. Bu sebäpden Dawud peýgamber Hudaýyň sözü barada şeýle diýdi: Ýaş insan ýoluny nädip päk saklap biler? Ony seniň sözüňe göre goramak bilen, seni agtarýan tutuş ýüregim bilen, meni tawşyryklaryňdan azaşdyrma sen. Sana garşy günä etmäýin diýip, seniň wadaňy ýüregimde aýap sakladym. Ya Reb, sana alkyşlar bolsun. Maňa öwretsen öz parzlaňy. Gadyrdan iýleşim, mehriban imanlaky doganlar. Durmuşyňy ahlak päkligini saklamak isleýär misin? Onu hükman Hudaýyň yazgylaryny okap öwrenip, olar esasynda ýaşamagy ýüregiňe dü, ähli işleňne Hudaýy mahabatlandyryp, beýgellip ýaşamaga hereket et. Bugün biz sizin bilen Yahyanyň hoş habarynyň 8-nji babynyň 48-nji aýadyndan 59-njy aýadyna çenli öwrenip, İsa Mesihiň peýgamberden ulumy ýa-da ýokdugy barada we onuň şöhratynyň beýikdigini öwrenäris. Dogrudan bugünler hem ila arasynda İsa aleyhissalamy ýöne peýgamber hökmünde görýänler gaty köpdür. Mysal üçin İslam dininde İsa aleyhissalama peýgamber hökmünde sarpa goýulýar we kabul edilýär. Ýöne welin İsa Mesihiň peýgamberden beýikdigi, gökten iňip gelen halaskerdigi bolsa ananylmaýar. Sebäbi insan düşünjesi bilen nädip insan peýgamberden beýik bolup biler, gökte bolup biler, Hudaý bolup biler diýen soraglary berýärler. Bu soraglar elbetde öz-özünden nädogry soraglar hem däldir. Sebäbi dogrudan eger İsa Mesih ýöne peýgamber bolsa, ýöne ýerde ýaşan biriň ýaly insan bolsa, onu ol Hudaý bolup bilenok. Emma İsa Mesih ýöne bir insan däldir. Ýa-da ýöne bir peýgamber derejesindäki biri däldir. Ol peýgamberden has belentdir. Çünkü ol hakikattan hem ozol başta bar bolan Hudaýyň baky, gudratly ve mukaddes sözüdür. Bularyň şeýledigini mukaddes yazgylar bize tasdiklaýar. Her bir Hudaý baradaky imanyň esasyna Hudaýyň yazgylary bolmalygyna bolsa hemmämiz ılalaşýan bolmaly. Öňkü gepleşiklerimizde hem öwrenip geçişimiz ýaly. İsa Mesih doguluşuna, durmuşuna, ahlak kämilligi bilen, mukaddesligi bilen, ajaýyp taglimaty bilen özü baradaky yüzlerçe
peygamberliklerin berjay bolmagy bilenem, hatta Hudaýyň özüniň gökten gürläp eden şaýatlygy bilenem, gudrotdur alamatlary bilenem, özüniň aýratyndygyny hemişe suwd edýändigini biz görýäris. Bugün hem biz İncil'däki ayatlar netijesinde İsa Mesihiň ýene-de özü barada aýdan sözlerini öwrenmek bilen onuň ýöne peygamberden uludygyny göreriz. Bilşimiz ýaly İsa Mesih özüniň izine eren we käbir iman eden we iman etmedik ýehudiler bilen wadathanada gürrüň edýärdi. Şol günleriň birinde İsa Mesih olara şeýle diýipdi: Kim Hudaýa degişli bolsa, Hudaýyň sözlerini dinleýänler. Siz dinlemeýärsiňiz, sebäbi siz Hudaýa degişli dälsiňiz. Hudaýdan bolmadyk, hakykatyň tarapynda bolmadyk ýahudiler İsa Mesih'i dinlemediler. Garşy çykdylar. Hatta onu öldürmän küýüne düşdüler. Bugünkü günlerde hem hakykaty gowy adamlar hakykaty ýigrenýärler, garşy çykýarlar. Dawa jenjel edip, her bir yaman we yalan ýol bilen yamanlykda ýaşaýarlar. Olaryň kalby hakykaty söýmeýär. Tersine hakykaty hem, hakykaty aýdýanlary hem ýigrenýärler. Durmuşda Hudaýa degişli bolup, onuň sözü İsa Mesih'e iman etmek en gerekli olanlarydyr. Emma köplenç İsa Mesih'iň ady wagt edilenne, İsa Mesih'iň özüne garşy çykyşlary ýaly bugünler hem hakykat olan Mesih'iň wagt edilmegine we adamlaryň onu tapjak gutuluşuna we ajaýyp täze ýaşaýyşyna käbir jemgyýetlerde garşy çykýarlar. Bu bolsa bize iman edenler üçin täzelik ýa-da bolmaly däl ýagdaý ýaly görünmelilerdir. Çünkü dünýä üçin öz janyny gurbanlyk beren İsa Mesih'i şeýle izarlap ret eden bolsalar, ona iman edip ýaşaýanlara hem şeýle zatlar bolup geçip biler. Munun köplen şeýle boljagyny İsa Mesih öňünden şägirtlerine hem duýdurupdy. İsa Mesih ýahudilara özü barada aýdanna, ýahudiler oňa "Saňa jyn uran Samariýaly diýip biz dogry aýdypdyrys" diýdiler. Hakykata garşy bolan ýahudiler İsa Mesih'i peseltmek maksady bilen kemsidici dürlü sözler aýtdylar. Oňa "Sen jyn uran Samariýaly" diýdiler. Ýahudiler ilki bilen İsa Mesih'e ol Samariýaly bolmasa da "Sen Samariýaly" diýip, "Sen arassa ýewrey ýa-da ýahudi däl" diýip kemsetdiler. Şol döwürde Samariýalylar başga milletler bilen garşan we öz dinlerinden dürlü halklaryň hem dinlerini garşdyran bir arasa däl halk hasaplanýardy. Ýahudiler bolsa olara pes göz bilen seredip, hatta gatnaşyk hem etmeýärler. Hatta aşa dindar adamlar Samariýanyň owadur şäherleriniň içinden geçýän ýollardan hem geçmeýärler. Şeýle bir milletten bolup da garşy hasaplanýan tiri taýpalara bolan pes garaş henizem käbir halklarda dowam edýär. Sen tiren arasy däl. Ol ýa-da bu halk bilen garşan diýip edilýän dawalara bugünler hem duş else bolýar. Rabbimiz İsa Mesih welin hiç kimi kemsitmedi. Hiç kime äsgermezlik etmedi. İsa Mesih Samariýanyň owadur şäherlerine baryp özüniň halaskärdigini aýan edip olara ajaýyp gutuluşyny berdi. Ýahudilarda bolsa millet parazlyk gaty ösenne. Bu sebäpden Mesih'iň eden işinden taglimatyndan hiç hili günä tapyp bilmän soň oňa boş kemsidici sözler aýdyp kemsitmäge we onuň agzyny ýapmagy jan çekdiler. Ondan başga da İsa Mesih'e jyn uranlyp onu dälilikde aýypladylar. Emma olaryň bu diýýäni esasy adam ýalanyna we erwetligine dayanan boş sözlerdi. Başga da köp ýerde İsa Mesih'e şeýle şahsy hüjüm edip garşy çykyp jyn uran diýdiler. Ýöne İsa Mesih'iň kämil, günäsiz, päk durmuşy, gudrotdur alamatlary we onuň ajaýyp taglimaty
onun ayratin akıldarlığı ediginin suutnamasıdır. Däli bolan, jyn uran adam İsa Mesihin edenlerini edip ve durmuşy ýaly ýaşap görkezip bilmezdi. Bugün hem adamlar İsa Mesihin özü barada diýenlerine insanlyk düşünjeleri bilen düşünüp bilmän ýa-da öz ata-baba dinlerindäki nä dogry düşünjelere eýerip garşy çykýarlar. Bu sebäpden İsa Mesih imansyz ýahudlara eger meniň sözlerime inanmasaňyz eden işlemme seyredip iman edin diýipdi. Gelin İsa Mesihin bu kemsidici sözleri aýdýan ýahudlara beren jogabyna seyredelim. İsa olara jogap berip, meni jyn uranok, men diňe atamy hormatlaýaryn. Emma siz meni hormatlamaýarsyňyz. Men özüme şöhrat agtarmaýaryn. Emma muny agtarýan we höküm çykarýan biri bar. Adamlar özlerine hormat we şöhrat agtaranna, diňe öz islegini, şahsy bähbidini gözlänlerine hakykata garşy çykýarlar. İsa Mesih yer yüzüne özünü kiçellip, insan keşfine gelenne özüne şöhrat hem, hormat hem gözläp gelmänni. Ol Hudaýyň hormaty we şöhraty üçin we adamzadyň bähbidi üçin gelipdi. Soňra İsa Mesih sözüni dowam edip şeýle diýdi. Men size dogrusyny aýdýaryn. Meniň sözüme uýýan adam asla ölüm garasyny görmez diýdi. Yahudylar ona, seni jyn urandyňy inni anyk bildik. Ibrahimna peýgamberler de öldü. Emma sen meniň sözüme uýýan adam hiç haçan ölmez diýersiň. İsa Mesihin özü barada diýen sözüne ve beren wadasyna üns berin. İlki bilen İsa Mesih özü hakykatyň çeşmesi bolandygy üçin we Hudaýyň sözüdigi üçin bize dogrusyny aýdyp bilýär. İnsanlar tarapyndan döredilen dinler bize dogrusyny görkezip hem aýdyp hem bilen o. Durmuşyň her bir meselesi barada dogrusyny bilmek isleseň, onda hakykat bolan İsa Mesih'e gel ve ondan öwren. Onun bize öwredýän sözlerini kabul et ve durmuşyňda olary berjay et ve Hudaýyň bereketlerine eýe bol. İkinci bir üns vermeli zat İsa Mesih'in ölmezlik wadasy. O näme diýe? Meniň sözüme uýýan adam asla ölüm garasyny görmez. Bu näme aňla diýe? Dogrudanam İsa Mesih'in sözüne inanýan adam tebiği bedeninde ölmez mi? İsa Mesih bedenimizin mi ölmezligini aýdýar? Yok. İsa Mesih'in wada diýen ölümsüzligi baqy ruhu ölümü dağıtmazlıktır. Sebäbi bilişimiz ýarly, günä netijesinde her birimiz ruhu ölüme hökm edilenler. Ruhu ölüm, bu bizim baqy dowdaha günälerimizin cezasy hökmüne hökm edilip, Hudaýdan baqy aýralykda bolup, ruhu ölümlü bolmagymyzdyr. Wagtlaýyn bolan bedenimizin ölmeginden bizim baqy ölümlü bolmagymyz has elhençdir. Hudaýdan we ýakynlarymyzdan baqy aýralykda bolmokluk duýgusy her birimizi gaýgy alada, gamgynlyga salsa gerek. Aslında her birimiz ýaşaýşy, alaytada ýagşylyklardan, bereketlerden, şahatlyktan, parahatlyktan dolu durmuşda ýaşamak isleýäris. Ve ýaşaýşymyzyň ähli zatlary bulara gönükdirilenler. Ýöne bu dünýäde günä netijesinde we şeytanyň garanky güýçleriniň netijesinde bu küýsegimize dolu ýetip bilmeýäris. Emma bu bilen durmuş tamamlananok. Hudaý biziň her birimize bu küýseýän ajaýyp durmuşymyzy bermek isleýär. Ve bunu İsa Mesih'te bize öpçün edenler. İsa Mesih arkalı Hudaý baqy ölümü, näletleri, günah üçin bolan höküm aýyrdy. Ve bunu ol arkalı İsa Mesih'in sözünün ananyp, durmuşunu ona tavşyranlara Hudaý berýär. Çünkü Hudaý seni söýýär. Sana bulary bermek isleýär. Hiç kim hiç haçan beýle wadany berip bilmänni. Hatta beýik iman gahrymanlary bolan beýik peýgamberler Ibrahimna, Musa hem başga peýgamberler de
hiç kimi ölümden saklap bilmedi. Yaşayış çeşmesi bolup bilmedi. Özleri hem ölümden direlmediler. İsa Mesih bolsa bedenimizi hem ruhumuzu hem ölümden direlip bize yaşayış berjek yaşayış ojagydyr. Ol muny ölleri direltme arkaly hem özü hem ölüp üçüncü gün bedenine direlmegi arkaly hem suud etdi. Şonuň üçin hem İsa Mesih peýgamberlerden belentdir. Ine şonuň üçin İsa Mesih eýsem sen atamyz Ibrahimdan hem beýikmi? Olla peýgamberler de öllü. Sen özüň kimdir öýdýärsiň diýen Yahudlara şeýle jogap berdi. Men özümü şöhratlandırsam, onda bu şöhrat puç bolar. Meni şöhratlandyrýan öz atamdyr. Siz oňa Hudaýymyz diýärsiňiz. Ýöne siz onu tanamaýarsyňyz. Men onu tanaýaryn. Eger onu tanamaýaryn diýsem, onda men hem siziň ýaly ýalançy bolaryn. Emma men onu tanaýan we onuň sözüni ýerine ýetirýän. İsa Mesih'e öz-özünü şöhratlandırmak gerekden. Çünkü ol şöhrata eýýäm eýedir. Ve Huda İsa Mesih'e bu şöhrat bilen şöhratlanırdı. Hudaýy dolu tanap biljek hiç kim ýokdur. Emma İsa Mesih Hudaýda bolanlygy üçin ve ol bilen bir bolanlygy üçin ve soňra ýere insan bolup gelenligi üçin Hudaýy ol tanaýa. Ve bu sebepden hem Hudaýyň sözüni berja edip bilen olur. Biziň her birimiz hem Hudaýyň sözlerini, ýagny buýruklaryny, maksadyny dolu bilmeýäs. Olary bir kemsiz, kämil berja hem edip bilemiz. İsa Mesih bolsa, kämillige edi üçin bulary dolu berja etdi. Ol Hudaýyň şöhratyna eýedir. Başga bir ýerde ol Hudaýyň şöhratynyň ýalkymy we barlygynyň keşfidir diýe. Ýazgy bu arada Ýewreýlere hatyň 1-nji babyna ene şeýle diýe. Hudaý gadim döwürde ata babalarymyza peýgamberler arkaly köp gerek we dürli ýollar bilen gepledi. Bu ahyrky günlerde bolsa, ol bize öz oglunyň üstü bilen gepledi. Oglu arkaly Hudaý älim jahany ýaradyp, onu ähli zadyň mirasçysy edip belledi. Ogul Hudaýyň şöhratynyň ýalkymydyr. Onuň barlygynyň keşfidir. Ol bütün älim jahany gudratly sözü bilen saklap, bizi günälerden päklenden soň gökde beýik Hudaýyň sagynyna oturdy. Soňra İsa Mesih ýene-de Ýahudy dinarlaryny hayran galdyrjak, umuman her bir adamy hayran galdyrjak sözler aýtdy. Ol ataňyz Ibrahim meniň geljek günüme garaşyp şatlanýardy. Ol şol günü görüp juda begenni. Yahudylar ondan heniz 50 ýaşa barmadyk halyňa sen Ibrahimy gördüňmi diýip soradylar. İsa olara size dogrusyny aýdýaryn. Men Ibrahim dogulmazdan öň hem bardyryn diýdi. Şonu İsa'ny daşlamakçy boldular. Emma ol gizlenip wadathanadan çykyp gitdi. Ibrahim peýgamberiň aýratyn anamy netijesinde oňa Hudaýyň dosy diýilmegini we peýgamberleriň arasynda iň aýratyn belli bolandygyny köpüýmiz bilýäris. Ibrahim peýgamber hökmüne inanyp, özleriniň imananyň öňde barjysy diýip hasaplayan dünýäde iň uly dinler Hristiýanlyk ýa-da Mesihlik, İslam we Ýahudy dinlerdir. Bu bolsa Ibrahimyň ornunyň aýratyndygyny görkezýär. Ýöne Ibrahim İsa Mesihiň geljek gününe şahatlanypdy we ol günü görüp juda begenipdi diýip İsa Mesih aýdýar. Bu bolsa onu dinleýän Ýahudylary hayrana galdyrdy we hasa gaharlanyrdy. Ibrahim'a Hudaý İsa Mesih'de dünýäni halas etjekdigini we ajaýyp gutuluşynyň boljakdygyny aýan edip, iman arkaly bulara oňa görkezipdi. Oňa beren wagdalaryny hem muny oňa aýan edipdi. Ibrahim tebiği gözleri bilen İsa Mesih'in yer yüzüne gelip üpçün etjek ajaýyp gutuluşyny görmese hem muny ruhu gözleri bilen görüp
iman edipdi ve begenipdi. Çünkü Ibrahim öz nesillerini, bütün adamzady Hudaýyň ajaýyp bereketlerine ve gutuluşuna özü yetirip bilen okdy. Muny diňe Hudaýyň edip biljekdigine inanýardy. Hatta Ibrahim'in söýgüli oglunyň yerine gökten Hudaýyň goçu üpçün edişi kimin, bir gün Hudaýyň göklerden bütün adamzadyň deregine tölek hökmünde beriljek gurbanlygy hem üpçün etjegine inanypdy. Bu gurbanlygy üpçün eden hem İsa Mesih'tir. Bularyň baryna Yahudlaryň biziň atamyz diýip öwnýän Ibrahim peýgamberi hem iman edipdi. Emma bu ajaýyp güni Mesih'i öz gözleri bilen görüp, kulaklary bilen eşidýän bu halk imansızlykdadylar. Sen heniz 50 hem ýaşamadyk halyňa Ibrahim'i gördüňmi diýip geňirgenýän halka İsa Mesih ýene-de özü barada olary has ank edici hakykat aýtdy. İsa olara: "Size dogrusyny aýdýaryn. Men Ibrahim dogulmazdan öň hem bardyryn" diýdi. Şonda İsa'ny daşlamakçy boldular. Emma ol gizlenip wadathanadan çykyp gitdi. İsa Mesih özüniň Hudaý bilen bir bolan biri bardygyny ýene-de tasdiklaýar. Özüniň ýöne insan bolup ýaşaýşy bilen bar bolan bir barlyk bolman, bakyetde hem bar bolan bakynyň özüdigini aýdýar. İsa Mesih men bardym diýen o. Ýagny Ibrahimdan öň bolup soňra dünýäden öten biri hökmünde gürlän o. Ol Tewratda Hudaýyň özüniň barlygyny Musa peýgambere aýan edenne men bardyryn diýen jümlesini aýdyp özüniň şol Musa aýan bolan baky biri bar Hudaýdygyny tasdiklady. Ine şonuň üçin Tewraty gowy bilýän we Musa Hudaýyň özüni tanadanna belli eden sözlerini bilýän Yahudylar İsa Mesih'i daşlajak boldular. Çünkü İsa Mesih insan keşbinde bolup özüne Hudaý diýýändigine olar gowy düşünüpdiler. Bularda bugünkü käbir iýleşlenmediň İsa Mesih'i özüne hiç haçan men Hudaý diýip İncilde aýtmandyr diýýänlere anamsızlyk etmezlikleri üçin İncilden delillerin biridigine aýtmak isleýän. Gadyrdan iýleşim. Bu gepleşimiz arkaly İsa Mesih'iň şöhratyny, onuň beýikligini, peýgamberlerden tapawutlydygyny görüp, onuň biri war bilen bir bolanyň özüdigine düşünensiň diýip umyd edýärin. Eger kalbyňda bulara bolan inam dören bolsa, onda kalbyň gapysyny İsa Mesih'iň kakýanlygyny bil. Ol üçin kalbyňy aç we günähleриň üçin towba edip İsa Mesih'i durmuşyň Rebbi we halaskary edip çağır. Onuň sözüne inanyp berja edip ýaşasaň hiç haçan ruhu ölüm bolan baky dozak oduny görmersiň. Tersine Hudaýyň ajaýyp ýaşaýşyna eýe bolarsyň. İmanly doganlam, şeýle ajaýyp, gudratly, baky we şöhratly Rebbimiz İsa Mesihimiziň bardygy üçin şatlanyp gowanalyň. Onuň bizim üçin eden işlerine, beren wagdalaryna inam bilen berk durup, her gün onu şöhratlandyrjak işlerimiz bilen imanymyzy tasdiklalyň. Bular etmekde Hudaýymyz her birimize güç kuwwat bersin. Reb Hudaýyň bizi söýýänligini, onuň bizim üçin bolan niýetiniň, isleginiň, maksadynyň gowudygyny ýatda saklalyň. Amin. Atman. Eýsem, ine men işikde durun, gapyny kakýaryn. Biri sesimi eşidip gapyny açsa, içerik girerin diýen İsa ananyp ýaşamaklygy saýlamagy göz öňünde tutýar. Bu Hudaýa üzlenmegi, İsa Mesih'iň durmuşymyza girip, günälerimizi bagyşlap, bizi öz islegi boýunça özgerdip biler ýaly, oňa bil baglamak aňladýar. Onuň aýdýan zatlar bilen aňymyz bilen razylaşmak,
ýa-da belli bir duýgulary baştan geçirmek yeterlik däl. Biz onu anam arkaly merhemet bilen öz erkimiz esasyna kabul edýäris. Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin seni ýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çağırmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin. İsa Mesih öz ýyzyna erýänler barada şeýle diýdi. Meniň goýunlarym sesime kulak asýar. Men hem olary tanaýarym. Olar meniň ýyzyma düşýärler. İsa'nın wada beren bol elin durmuşyny baştan geçirmek üçin onuň ýyzyna erýänler her gün Hudaý bilen doga dilek arkaly gepleşýärler. Onuň sözüni okuýarlar, ýa-da dinleýärler. Olar beýlekleri de Hudaý barada gürrüň berip, onu söýüp ýyzyna erýänler bilen ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Onuň ajaýyp wadasyny ýadyňda sakla. Ähli ýytyar ýerde gökde maňa berildi. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen olaryn. Amin.